Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 31-nji marty hepdeniň anyny efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikleri dinläň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanışy edýärim. NATO'nun Daşary işler ministrleriniň 31-nji martda Brüsselde geçirýän duşugynyň goranmak üçin çykdyjylar we terrora garşy göreş bilen bagly meselelere bagışlanýanlygy aýdylýar. Bu duşugy Rex Tillerson Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary wezipesinde ilkinji ýa-da gatnaşýar. Döwlet departamentiniň resmiýetiniň ma'lum etmegine görä onuň NATO'nun agzalaryny bileleşigiň çykdyjylary üçin öz goşuntlaryny artdyrmaga ündemegine garaşylýar. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg duşugyň dowamında berk transatlantik aragatnaşygyny saklamak üçin agramy deň paýlaşmak we NATO'nun durnuklulygy ornaşdyrmak we terrorizme garşy güreşmek boýunça tagallalaryny güýçlendirmek bilen bagly meselelere garaljakdygyny aýdypdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump NATO'ny tanqid edip ony wagty geçen gurama diýip atlandyryp deýşeledi. Trump'yň Orsiýa bilen gatnaşyklary gowlandyrmak barada eden çykyşlary Birleşen Ştatlaryň NATO boýunça ýaranlarynyň ençemesinde aladalanma döredipdi. Pakistanyň Demirgazak günbatarynda esasan şaý ilatly tire taýpalar regionda bolan partlamada azandan 22 adam wepat boldy we onlar çata yaralandy diýilip habar berilýär. Hökümetiň administratory Zahid Husseyniň aýtmagyna görä partlama 31-nji martda şaý meçidiniň golaýynda şäheriň merkezindäki bazarda bolupdyr. Mundan öň Pakistanyň Awganistan bilen serhediniň golaýyndaky Kurram etrawynyň paýtagty Parachinar şäherinde bolan bu partlamada wepat bolanlaryň sanynyň 8 adama ýetenligi şaýatlara salgylanyp habar berilipdi. Partlamanyň jogapkärçiligini hiç kim öz üstüne almady. Geçen gezek Parachinarda 21-nji ýanwarda 24 adamyň wepat bolmagyna we onlarça adamyň yaralanmagyna sebäp bolan partlamanyň jogapkärçiligini Pakistanyň Taliban hereketi öz üstüne alypdy. Kurram etrawy şaýlaryň we sünniýleriň arasyndaky gapma garşylygyň dowam edýän ýeri hasaplanýar. Şaýlar 200 million ilatly Pakistanyň ilatynyň 20%-ni emele getirýär. Türkmenistan we Belarus halkara terrorizmi bir kanun neşe dolanşygy we serhadaşyr jinaýatçylyklar ýaly häzirki döwrüň howp hatarlaryna garşy göreşi dowam etdirirler diýilip iki ýurduň prezidentleriniň 30-njy martda Aşgabatda geçirilen gepleşikleriniň ýany resmi maglumatlarda habar berildi. Şeýle-de taraplar ýurtlaryň arasyndaky harit dolanşygynyň 2016-njy ýylda ondan ozalky ýyldan 4,4% ösendigini belläpdir. Emma harit dolanşygynyň möçberi barada resmi maglumatda habar berilmedi. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko'nun Türkmenistana edýän 3 günlük saparynyň dowamında Belarusyň Aşgabatdaky elçihanasynyň täze binasy açyldy. Şeýle-de iki ýurduň prezidentleriniň duşugynyň dowamında Gurbanguly Berdimuhammedowyň Aleksandr Lukashenko Türkmen halasyny sowgat berenligi habar berildi. 31-nji martda Türkmenistanyň we Belarusyň prezidentleri Livap vilayatyna sapar edip garlykdaky dağ magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinatyň açylyş dabarasyna gatnaşdylar. Gepleyer Azatlyk Radiosu täzelikleri dinleýärsiňiz. Amnesty International guramasy Özbekistanyň hökümetiniň ýurduň içinde boýdaşynda öz raýatlaryny ýygyrlamak boýunça bir kanun işleri amala aşyrýanlygyny aýdýar. Adam hukuklary boýunça guramanyň 31-nji martda çap eden hatabatynda hökümetleriň hereketleriniň Ýewropada özekler üçin gorky we ketgitsizlik ýagdaýyny döredýänligi bellendi. Hatabat köpçülikliň ýygyrlamalaryň diňe bir Özbekistanda adam hukuklarynyň ýagdaýyna däldi. Ýewropadaky Özbekistanly adamlara ýetirýän täsiriniň üstüne çyar diýip Amnesty International guramasynyň tehnologiýalar we adam hukuklary boýunça bilermeni Joshua Franco aýtdy. Gorky maşgalallara deper ýetirýär. Sebäbi käbirler ýurtda galan ýakynlaryna ziýan ýetirmekden howatyrlanyp habarlaşmaga gorkýarlar diýilip hatabatda bellenýär. Kyrgyzstanyň voleybol komandasy ilkinji ýylda Aziýanyň çempionatynda ýeňici boldy. Media maglumatlaryna görä voleybol boýunça ýaraşyň 30-njy martda Maldiv adalarynda geçirilen jemleji tapgyrynda Kyrgyzstanyň we Türkmenistanyň voleybol boýunça ýygyndy komandalarynyň duşugynda Kyrgyz tarapy 3-1 umumy hasap bilen ýeňiş kazandy we öz taryhynda ilkinji ýylda zonalar boýunça Aziýa çempionatynda ýeňici boldy. Bu çempionatda 2015-nji ýylda ýeňici bolan Türkmenistanyň komandasy şöl kümüş medala eýe boldy. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýoksan Anurwan. Türkmen mediýasy garlykda işe girilen kombinatyň içeri we daşary urt sarp edijiler üçin niýetlenen ilkinji önümleriniň ýük maşinlaryna we otlulara ýüklenendigini habar berýär. Bu kombinat Türkmenistanyň ykdysadyetini diversifikasiýa etmek planynyň bir bölegi bolup, Hataýa we Hindistana ýylly 1 million tonnadan gowrak dökün ýermegi nazarda tutýar. Türkmenistanyň Lewap vilayatyny kal dökünlerini öndürýän kombinat şu gün Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Belarusyň sapara gelen prezidenti Aleksandr Lukashenkanyň gatnaşmagyny açyldy. Ýylly 1 million 400 000 tonna kal dökünlerini öndürmeli Senagat merkeziniň diýi Türkmen hem Belarus liderleriniň gatnaşmagyny 2009-njy ýylyň iýun aýynda tutulup, onuň ulanylmaga berilmeli möhleti bir näçe gezek ýa-da düşürildi we taraplar bu gijikmede bir-birini aýplady. Prezident Lukashenko Türkmenistana saparynyň garlykda kal dökünlerini öndürmek mümkinçiliginiň baryp Sowet Soýuzy döwründe hem öwrenlendigini, emma ol işiň başyna barmagy başarmanlyklaryny nazara alyp, biz ahyry bu önümçiligi özleşdirdik diýdi. Bu bütün dünýä biziň islenlik kän açyp biljekdigimiz we ol ýerden diňe kal däl, islenlik peýdalymagdan galyp almak usuly bilen çykarmagy başarjakdygymyzy görkezýän alamat diýip Lukashenko ýygytady. Habarlarda aýdylmagyna görä bu Belarus kompaniýalary tarapyndan daşary ýurtda gurulan iň ýerdeski bolup, ol dogrulygyny Türkmen döwletiniň maliýeleşdirilmegine 1 milliard dollar möçberindäki serişde guruldy. Türkmen diýiminiň maglumatyna görä iň täze tehnologiýalar bilen enzamlaşdyrylan garlyk dagmagdan baýlaşdyrjy kombinaty Türkmenistany eksport edilýän kal dökünlerini öndürmekde dünýä derejesinde öňdäki hatarlara çykarýar. Belarus prezidentiniň Türkmenistana saparynyň ilkinji gününde iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlyk goýunça 11 dokumenta gol çekildi diýip Belta habar gurulugy ýazýar. Neşriň maglumatyna görä Türkmenistan bilen Belarus hususan bilim, ilim pudugyna hyzmatdaşlygy hasy giňeltmegi nazarda tutýar. Belarus mundan öňem Türkmen studentleriniň köp okuyan ýurtlarynyň biri hasaplanýar we Aşgabatyň Minskden adamsız uçurlary satyn alýanlygy barada hem habarlar çykypdy. Şeýle-de taraplar syýahatçylyk we sport pudugyna hyzmatdaşlygy giňeltmegi planlaşdyrýarlar. Belarusyň Türkmenistanyň elçisi Oleg Tabanyuk öz wezipeleriniň iki ýurduň arasyndaky söwda dolanşygyny 1 milliard dollara ýetirmekden awaratdygyny aýdýar. Belta habar gurulugynyň ilçiniň sözlerine salgylanyp ýazmagyna görä geçen ýyl Belarusyň Türkmenistana eksport eden önümleriniň wagty 112 million dollardan aşypdyr. Aýdylmagyna görä Türkmenistan Belarusdan diňe ow hojalyk tehnikasyny we olaryň böleklerini, zerur şaýlaryny, ýer işläp bejerilýän awzarlary, elektrik geçirjileri, guruluşyk materiallaryny, ýörüý töleşdirilen maşinalary däl, eýsem derman, süýt gatyk önümlerini hem eksport edýär. Geçen ýyl Belarusyň Türkmenistana eksport eden hyzmatlarynyň bahasy 160 million dollar bolan bolsa, bilim pudugyna hyzmaty 1 ýylda 20 million dollar bolupdyr. Belarus ilçisi bir iki ýurt guruluşyk, saglyk saklaýyş, syýahatçylyk, biznes we kompýuter tehnologiýasy pudugyna hyzmatdaşlygy giňeldip biler diýär. 2013-nji ýylda Belarus Türkmenistana garlykda ulanylajak enzamlar satanyna biziň bu ýurda edýän eksportymyz iň ýokary derejä 320 million dollara ýetdi diýip Tabanyukov Belta habar gurulugyna aýtdy. Şeýle-de Türkmenistanyň Belarus'a ýasalan elevatorlara bolan talabyň ýokardygyny, şu ýyl olaryň 600 çemetiniň eksport ediljekdigini bellädi. Mundan başga Belarus tarapy Türkmenistana Merkezi Aziýadaky dayanjy Eýran, Türkiýe, Pakistan, Awganistan we Hataý bazarlaryna aralaşmak mümkinçiligi hökmüne garaýar. Ministrler Kabinetiniň mejlislerinde Türkmen prezidenti hem eksport edilýän we importyň ornuny tutýan haritlaryň öndürilmegini ýygyderli talap edýär. Emma Türkmen medeniýetiniň Aşgabatyň Belarus'a eksporty barada ýeterlik maglumat tapyp bolmady. Türkmen döwlet habarlary gurulugy garlykdaky kalik kloridini öndürýän kombinatyň Türkmen Belarus ykdysady gatnaşyklarynyň öňüni çekýänligini belläýär. Şol wagtda Bradyň Belarus medeniýetine çykan habarlara görä, bir ýurtda okan şol sanyny soň alan hünerini garlykda ulanmaly Türkmen studentleriniň arasynda ýygyna watanyna dolanmak islemeýänlerde, jinaýatçylyga baş goşýanlarda tapylýar.
Gepin gerdisine göre aýdylsa Türkmenistan bilen Belarus 30 martda jinayetçilge garşy göreş boýunça hyzmatdaşlyk galaşygyny hem gol çekdi. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Eferde siz bilen men Sahra. Aşgabatda mundan bir ay çemesi öň yapylan A-Market sowda dukany Ruhwelend ady bilen gaýtadan açyldy. Ýatladyp geçsek A-Marketiň eýesiniň türk opozitsioneri Fethullah Gülen bilen gatnaşykda aýplanyp uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilendigi barada Azatlyk radiosuna maglumatlaryň gelip gowuşmagynyň ýygyny bu sowda dukany 25 fevralda yapylypdy. Şu hepdeniň seýşenme güni ýagny 28 martda bu sowda dukany Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşigine agda Ruhwelend firmasynyň eýçiliginde gaýtadan işläp başlady. Bu firma indi 7-8 ýyla golaý wagt bäri ýurtda hususan da miwe we gök önümlerden şire ýagny sok önümlerini öndürmek bilen meşgullanýar. Aşgabatdaky Mirwadaryň Gunmatar tarapyndan yerleşen bu sowda dukanyna barıp gören käbir yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, täze tekçeler we sowdujylar yerleşdirilen Ruhwelend dukanynda öňkü A-Marketde el ýeterli bolan haritlaryň tas ählisi diýen ýaly satylýar. Emma olaryň bahasy öňküsünden tapawutlanýar. A-Marketinkiden bir neme gymmat. Bolmanmy iň azyndan 10%, 15% gymmat satylýar. Muňda bir adamlar muny bolaýmaly tebiýýärde hukmuna kabul edýärler. Türkmenistanyň bir her hepde bolmasady bolmany her 15 günden narxlar barha gymmatlaýar. Ilçin aýdylşýary haritlaryň bahasy keýin şahnasy barýar. Dip bu sebitde ýaşaýan yerli synçy we ýadyjy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Şol bir wagtda ol Ruhwelend sowda dukanynda aljylara edilýän hyzmatyň yaramaz bolmasa-da A-Marketdäkiden tapawutlanýandygyny, müşteriler bilen täze satyjylaryň arasynda mülakatlylygy, ýyllygy o diýen duýup bolmaýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Yeri gelenine bellesek A-Market sowda dukanynyň ýa-da jaýynyň satywynyň nähili görnüşde amala aşandygy, onuň täze eýesi we gaýtadan işläp başlamagy barada Türkmenistanyň media serişdelerinde henide çenli ilat köpçüligine maglumat berilmedi. Gepin gerdişine görä ýatlasak ortaça 50 adamy iş bilen üpçüneden we 300 kvadrat çemesi meýdany tutýan bu sowda dukanynyň öňki eýesi Döwlet Ataýew Türk opozitsioneri Fethullah Gülen'in hizmet topary bilen aragatnaşykda aýplanyp geçen ýylyň oktýabr aýynda tutsag edilipdi. Onuň bilen bir hatarda Aşgabatyň Merdem diýinjalyş merkezi we Alpet Steakhouse adly restoranlarynyň eýesi Resul Atageldiýew we başga da Türk liseýleriniň öňkü mollimlarynyň ençemesi tutsag edilipdi. 8 we 9 fevralda Ahal welaýatynyň sudunyň 30dan gowrak adama hökm çykarandygyny Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň çeşmeleri habar beripdi. Şonu Azatlygyň söhbetdeşi sud edilenleriň arasynda Türkmenistanda tanymal telekeçiler Resul Atageldiýew we Döwlet Ataýew we Döwlet Amangeldiýew iş ketilendigini belläp, özüniň gören dokumentlerine göre Atageldiýewiň we Ataýewiň 25 ýyllyk türme tutsaglygyna hökm edilendigini aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtda Fethullah Gülen'in hereketi bilen ilteşikli guman edilýänleriň köpçülikliň ýagdaýda tutsaglyga alynmagy we sowda dukanynyň yapylmagy dogrusynda henide çenli hiç ýyly beýanat bilen çykyş etmediler. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmengazyň ýolbaşçylary çalşyryldy. Türkmengaz döwlet konserniň ýokary derejeli resmiýetleriniň kadr çalşygy dowam edýär. Resmi metbuatyň çarşembe güni beren maglumatyna görä, prezidentiň ýörüýte permany bilen Şarif Atamurat Atakhanoviç we Arşaýew Murat Gurbandurdiýewiç
konserniň başlygynyň ornasarlary wezipelerini bellendiler. Mundan öň, ýagny ýanwarda prezident Türkmengazyň başlygy Aşyruly Begliýewi şu günüň talaplaryna laýyk bolmazlykda aýplap, wezipesinden boşadypdy. Onun deregine bolsa konserniň başlygynyň odol ornasary Maksat Mehmet Saparoviç Babaýew bellenildi. Şol pursat prezident Beýlekur Aýratyn Permany bilen Türkmenistanyň döwlet ministri wezipesini döredip, onuň Türkmengazyň başlygynyň bolup durýanlygyny da kesgitläpdi. Gal berse-de wezipe worşulary aýdyňlaşdyrylmadyk. Döwlet ministri wezipesiniň döredilmegi şeýle-de Türkmengazyň ýokary resmiýetleriniň çalşyrylmagy gaz pudugynyňky krizise gawat geldi. Ýatla geçsek, täze ýylyň öňü sirasyna Türkmenistan Eýran bilen gaz dawasyny başlady we öz gazynyň hyrydarynyň biri bolan Tehrany 2 milliard dollar bergidar bolmakda aýplady. Eýran öz gedeginde dawadan ýa-da çekilmän ýurdun demirgazyk regionlaryny gaz bilen üçin etmekde başga mümkinçilikleri tapjakdygyny, şeýle-de bu meseleni halkara arbitraj suduna çykarjakdygy bilen haýwatatdy. Tehranyň Aşgabat bilen dawasyna barlyşyksız çemileşmeginiň fonunda şu ýylyň başynda Russiýanyň Gazprom karhanasy hem Türkmen gazyny almagyny togtadýanlygyny habar berdi. Türkmenistan Russiýa satýan gazynyň bahasynyň tölenmeýänligini aýdyp, Gazprom kompaniýasyny tölege ukypsyz, ynamdar däl hyzmatdaş diýip yglan etdi. İki tarapyň bir-birini aýplamagy netijesinde bu iş halkara arbitraj suduna barıp ýetdi. Gazprom bu dawanyň halkary derejesine garalmagyny 2018-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli ýyda tesdirendigini habar bermek bilen birlikde Türkmen gazyny satyn almagy togtatmagynyň ýa-da Özbek gazyny satyn almak boýunça Daşkent bilen ilkinji orta möhletliğin ulalaşygy baglaşdy. Häzirki pursat Aşgabat öz gazynyň ýekete hyridary Hytaý bilen galdy. Şu ýylyň başynda Hytaýyň Türkmenistanyň ilçisi öz ýurdunyň 2016-njy ýylda Türkmen gazynyň importunyň 17% artdyrylanyny habar berse-de, dünýädäki energiýa serişdeleriniň bahalarynyň arzanlanlygynyň netijesinde gaz üçin tölegleriniň möçberiniň 29% aşaklanlygyny hem ma'lum etdi. Türkmenistanyň 3 gaz müşterisiniň ikisini ýitirmek bilen birlikde ýurdun öz gaz pudugyny hem iş stajlarynyň azaldylmagy, şeýle-de işgärlerden Aziýada 2017 oýunlary üçin aýlyklarynyň 15-20%-iniň tutulup galynmagy ýaly ýagdaýlar dogrusyna dowamly maglumatlar gowuşýar. Türkmenistanyň gaz pudugyny bolup geçýän ýagdaýlar dogrusyna türkmen mediasyna hiç hil maglumat berilmeýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gyzgy tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Birleşen Ştatlaryň diplomaty dini azlyklar we din azatlygyny öz içine alýan gepleşikleri geçirmek üçin Pakistana, Omana we Türkmenistana barýar. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň 29-njy martda ýaýradan beýanatyna görä, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýakyn günnordaky hem-de günorta we Merkezi Aziýadaky dini azlyklar boýunça ýörüýte maslahatçysy Knox Thames günüň edilýän 3 ýurda 29-njy martdan 5-nji aprel aralygynda sapar edýär. Beýanatda Thames'yň Pakistanda hökümet resmiýleri raýat jemgyýetçilik we dini jemgyýetleriň agdalary bilen duşup, dini azlyklaryň ýüzüňi bolýan meselelerini maslahat etjekdigi aýdylýar. Ol Türkmenistanda din azatlygyny maslahat etmek üçin hökümet resmiýleri we dini toparlar bilen duşur diýilip beýanatda nygtalýar. Gepin gerdişine görä ýatlatsak, Türkmenistan Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň dünýäde din azatlygynyň üpçün edilişine baha berýän ýyllyk hasabatlarynda ýylyň ýylyna aýratyn aladalanma döredýän ýurtlaryň sanawynda saklanyp galýar. Bu departamentin geçen ýylyň awgust aýynda çap eden soňky hasabatynda Türkmenistanyň konstitusiýasy raýatlaryň dini ynanjyna
bolmagyna garamazdan olaryň din hukuklydygyna kepil geçse-de ýurtda käbir dini toporlaryň agzalarynyň tutsak edilmege, dini toporlaryň hasaba durmak hukugy we proseduralary barada informasiýalaryň yetmezçiligi we din adatlygy barada aladalanmalar saklanyp galýar diýilýär. Şeýle-de geçen ýylyň dowamında dini adlyklara, hususan da protestantlara we Yegowanyň şaýatlary dini toporynyň agzalaryna garşy kemsitmeleriň, şeýle-de öý dökmek, dini materiallary konfiskasiýa etmek, urup ýençmek we eden etdilikli tutsak etmek ýaly wakalaryň bolandygy habar berildi diýilip hasabatda nygtalýar. Raportda geçen ýylyň dowamında Türkmenistanda täze dini toporlaryň hiç biriniň resmi taýdan hasaba alınmandygy bellenilip, ýurdun kanunçylygy hasaba alınmadyk dini toporlaryň ähli işlerini gadagyn edýär diýilýär. Sözümizin ahirine bellesek, Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň maglumatynda Knox Times'ın anyk haýsy günler nire sapar etjekdigi barada jikmejik maglumat berilmeýär. Gepler Adatlyk Radiosu. Eferde men Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Türkmenistan bilen çäkleşen Jowzjan welaýatynyň Garkyn we Hamýap etrabynyň ýaşaýjylarynyň hemmesi türkmenlerdir. Türkmen-Awgan serhedinden gaçakçylygyň bolýanlygy aýdylýar. Neşe kontrabandaçylary, ýönekey adamlary neşe gaçakçylygynda ulanýar. Şeýle adamlaryň biri hem Allamurad Anoguldur. Allamurad agany türkmen serhetçileri tutsak edipdir. Ol 16 ay Türkmen türmesinde yatıp çıkıptır. Hormatly radio dinleyijiler, Allamurad ağa bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Bize mana şu döwkalagyny mesini tutun. O taýda mal bakýardyk, Kulu Çopan diýip biriniň malyny. Aşondan 2 tane adam ekidip nemedik gaýtdy da orada ötürüp. Ol näme satyp bereken de adam satyp şu taýa zordan ötürüp satyp gaýtdy da. Siziň ýanynızda neşe maddasy bardymy? Özünde bar, neşe bar, özü ötürüp aňyrdy neşany goýup özleri gaýtdy, biz bu tutup daňyp aldy da göz bak. Türkmen türmesinde näçe ýyl galdyňyz? 16 ay Balkanda, Krita, Balkan vilayetinde. Günaga çetde, şonda azat boldy. Türme şertleri nähildi Türkmenistanda? Türme şertleri ana bir köta gulpy, aýagsy garaşýan, azgan boljak, bir wagt buğday ýarma, bir wagt şülle, bir wagt unas we makarony. Boljak anynda bir ölmedöz güzel ese bolýar. Aýunar adam her hepde de hammama akitýar da bir gün hammama akitýar, näme içinde de barynda ýunar ýani. Siziň saklanan türmeňizde Türkmenistanly bendirlerin bardymy? Türkmenistandan bar ha. Abiller basanym owal basa Türkmenistanlar bile soň alayda aňyrda basa Awganystany bile goýdy Irany, Awganystany. Awganystany 18 adam bir kötada tykdy boldy. Türkmenta. Awganam barynda hazara da bar. Ha çarjawdan Balkana gitdi de süýtden nimeden kağıdan ötürsün. Suwdelta asel diýdi, ane berip syym nemedik geçene geçipsiň diýdi. Ha soňa 25 ýyl iş berdi, 25 ýyl gaýt berdi. Aklawjy gaýry aldyňyzmy? Ya devlet tarafından verildimi? Aklawjy nemetde aklawjy baryp ýanymyza işlerimizni nemetde da ýeňilleşdirjek bol. Barýar ta. Türmede Türkmenistanly tutsaklara, türme sakçylary azar berýärdymy? Türkmenistanlara da ýene azar berýär, nemetýär. Türmäniň başlygy nähil adamdy? Türmäniň başlygy adam birisi ýaxşy adam, sana birisi köp bir nemeti. Aýana onyan billere urup nemet turan däldi, meýdana çykaran ýokdy meýdanda. Türmäniň içi geňişmidi? Türmäniň içi indi näçe tabaka 3 tabaka öz bolsa, daşarly meýdanlara geňişlik. Bekar ýatmaly gün ötmese de şonda köta bolup ýatýar da krite bolsa köta bolup da. 5 ýyl krite berdi, 20 ýyl bayram ala. Türmede okuw ýazyw we goşgy ýazmagy öwrenmediňizmi? Ay poşgyna öwrenip näme? Kur'an şerif okýar taýlagana. Berýär, bary Arap harpynda da bolsa Iranyň nemesinde bar Iranlar bardy. Ahatama urunda boldy da anda. Haýlyp ýaýrana öwrendik. Öňüm bilýärtma. Gepleşik daýlap adatlyga ýetiren Şaýmerdan Gulumrady. Gepler Adatlyk Radiosu efirde söz bilen men Sultan Atsylywa. Aşgabat şäherinde baglar edilen ýetiň kanagatlanarly däldi barada maglumatlarymyz bilen gepleşiklerimiz dowam edýäris. Ulutawara bilen 18 martda eglan edilen ýogar geçdi. Aşgabatyň köçelerinde bolsa şuwlar ýeteksiz baglary her köçäniň urunda görse bolýar. Aşgabatly ýaşaýjy 70 ýaşly pensioner Miret Turdaň aýtmagyna görä ýollary rekonstruksiýa etmek bahanasy bilen 30-40 ýyl mundan öňki ekilen baglary goparyp ýok etdiler. Olaryň ýerine ekilen ýaşajyk agaç nahallaryna bolsa göwne jaý ýetek bolman
bolýandan soň olaryň käbirde ýam gurap otyr. Käbirde gyşarlyşyp ýykylşyp ýatyr. Käbirdiniň bolsa ýardy gurap agaçlar görüksiz halda bürilşip otyrlar. Göräýmäge jemaat hojalygy ministrliginiň gülçilik we bagçylyk kommunal kärhanasynyň işgärleri olara ýyda getýäni hem meňdäýär. Eli pilliýa urukly işgärler köçäni ugrunda ertir akşam görünýärler. Emma şolaryň eli pilli görünýän köçeleriniň ugrunda hem gurap ýa ýykylşyp ýatan baglary hem görse bolýar. Ýa şol işgärler göwnäp baglara ýyda geten oklar. Ýa bolmasa entäk ekilmänkä onna hallaryň eýýäm kökleri guran bolmaly. Garaz näme sebäp bolsa da olaryň gurap oturandygyny ýa ýykylşyp ýatandyklaryny göreninde ýüregiň awaýar. Olagaçna hallary döwletiň teristetine oturdylýar. Oňa ýyda getilýär diýip bir giden işgäre döwlet gannatyndan hak kestek tölenýär diýip meretdirdaga janygyýar. Baglara ýydan göwnäjä edilmeýän etrapçylarynyň biri hem Paragatsyk kiçi etrapçysynyň yerleşýän ýeri hem de oňa barýan 10 ýyl awadançylyk köçetiniň ugry diýip Paragatsyk kiçi etrapçysynyň ýaşaýjylary aýdýarlar. 10 ýyl awadançylyk köçetiniň bu böleginde eklen waglaryň käbirine tahtacyklardan diýre goýulypdyr. Emma şol diýre üçin tahtacyklar hem kemterlik edýäni meňdäýär. Eklen agaçlar ýykylşyp ýatyrlar. Ýa ýel ýağmuryň ugruna gyşy götýärler. Ýa olaryň ýam ýardy guraşyp otyrlar. Ýogar geçirilende bolsa millionlarça agaç nahallary oturdyldy diýip mahabatly gurrunlar edilýär. Ýogar güni ol agaçlaryň daşynda işgär baryny hem görse bolýar. Ýöne ýogurdan soň ýaşaýjak agaçlaryň haly harap diýip ýaşaýjylar gyýnan çülen ýykylşyp ýatan agaçlara teredik geçýärler. Gopurlan agaçlar barada gurrun gozgalmaýar. Anha çokurama ysy ýetip gelýär. 50 gradus yssyda ýalaňaçlanan köçelerden ýörejek adamlaryň ham agaçlary çapylyp ýalaňaçlanan kiçi etrapçylaryň ýaşaýjylarynyň ham dat günne diýip ýaşaýjylar gurrun edýärler. Şol bir wagtda agaçlary çapylyp ýalaňaçlanan kiçi etrapçylaryň käbirlerinde bar bolan çağalar oýnarýan meýdançalaryň duruşy bilen betonlanan ýerleriniň bardygy hem aýdylýar. Awatlaş işler üçin diýen bahana bilen agaçlaryň çapylyp çağalar meýdançalarynyň hem taş töweriniň ýalaňaçlanandygyna etrapçylaryň ählisinde gawat gelse bolýar. Aşgabatyň köçelerinden goparylyp çapylyp ýok edilen baglaryň köpüsi goýu kölege berýän tuğ agaçlarydy. Häzirki ekilýän arça agaçlary haçan ýetişip, haçan olaryň kölege saljagy belli däl. Olara häzirki edilýän ýyda bilen bagy bossalygy bürenip oturan Aşgabaty entäkler görmesek gerek diýip ýaşaýjylar nygtýarlar. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Tillerson NATO agdalaryny has köp maliýe çykarmaga çagyrýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary Rex Tillerson NATO agdalaryny gorunmak maksatly çykyjylary artdyrmagy ýa-da ýaranlygyň büdjet görkezüjilerini berjaý edip bilmek üçin 2 aýyň içinde plany hödürlemegi teklip etdi. NATO'nun daşary işler ministrleriniň Brüsselde geçen masagatynyň dowamynda Tillerson Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň çykarýan maliýe serişdeleriniň ýaranlygyň beýleki 27 agdasy bilen deňeşdirende proporsional däerligini aýtdy. Yeri gelende ýatlasak 2014-nji ýylda NATO liderleri 10 ýylyň içinde öz ýurtlarynyň içerki dolanşykdaky öňümleriniň 2%-ni geçirmek barada ılalaşypdylar. Häzir muňa diňe 5 ýurt amal edýär. Tillerson çykdyjylaryň dowamyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň NATO'nun özüni, şol sanly Russiýanyň hem agresiýasyndan gorumagy ukybynyň boljokdygyny kepil geçecekdigini de sözüne goşdy. Yaranlygyň Brüsselde geçýän duşuşugy 25-nji maýda boljak NATO sammitine taýýarlykdyr. Oňa Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump'yň hem gatnaşjakdygy ma'lum edilýär. Trump'ın NATO'nun könüllüşen dip tankitlemeği, şeyle de Rusya bilen has içkin gatnaşıkları isleýänligini ma'lum etmegi, yaranlygyň köp agdalar tarapyndan alydaly garşylanýy. Käbir liderler Trump'ın Russiýanyň Ukraina girmegini besetmek tagallalaryny da uzulky Amerikanyň prezidentleri ýaly ıgrarly däldigini aýdyp alydalyny bildirdiler. Stoltenberg yaranlygyň Russiýa meselesinde umumy pozisiýasynyň bardygyny aýdýar. Ýatlak geçsek Günatar ýurtlary Russiýanyň Ukrainanyň Krim ýarymadasyny bekanun basyp almagynyň şeýle de Ukrainanyň gündegorundaky separatistleri gollamagy netijesinde Moskwa garşy sanksiýalary girdipdi. Stoltenberg 30 martda geçirilen Russiýa-NATO geňeşiniň maslahatyndan soň iki tarapyň arasynda Ukraina boýunça açyk düşünüşmezligiň saklanyp galýanlygyny aýtdy. Russiýanyň NATO'daky elçisi bolsa, NATO'ny Kiýewe dowamly syýasy gollaw bermekde aýplap tanqidlady.
Hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen habarlar gündeligimizin şuňky sanyny geçirip gutarýarys.